Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulanylaryň başyny öýsüz haýwanlaryň aglanmagynyň fonuny berdi Muhammedow. 7 banky Alawa itler jemgyýetini döretmegiň esaslanyrjy setdi diýen atlan çap edilen makala çekýär. Aşgabatyň aeroporty IASA-nyň barlyklaryndan geçdi. Türkmen howa ýollarynyň Ýewropa birleşigine gatnaglarynyň ykbaly häzirlikçe näberli. Türkmenistany sary getirmek keseli ýaýraýar. Türkmenistan maglumat saklayan Google Cloud ulgamyny petikledi. Çilim ýene-de gymmatlap başlady. Lewapda bir gutu çilim 150 manada, Balkanyna 200 manada çenli çykdy diýen habarlar hem bu hepde iň köp okulanylaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny darganataly kärenneçiler harmana pagty tawşyranlaryny onuň agramynyň kim ýazylýanyny aýdýar diýen atlan çap edilen gepleşigimiz çekýär. Mariyanyň demir ýol idarasynda işçilerden pagty üçin dillen görkezme sahasyny adam maşyna 40 manatdan pul ýöňelýär. Aşgabatda it pişikler aglayanlardan säwlikleri düzeltmek talaby güýjeýär. Çilim ýene-de gymmatlap başlady. Lewapda bir gutu çilim 150 manada, Balkanyna 200 manada çenli çykdy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 41-nji hepde diýen atlan çap edilen foto sergimiz çekýär. Azat adalygy, günä ýazsygy, Berlin 1989, diwary garşylyk görkezen doganlar, Azat adalygy, duýdurjy diýen atlan çap edilen wideolarymyz hem bu hepde köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen edilenleriň başyny 3 kaly zawodyny gurmakçy bolan iki prezident bir kombinatyň dagwasyny 10 ýylla çözmek kararyna geldi diýen atlan çap edilen makalamyz çekýär. Abaşa wekilleri Ankara bardy. Trump özüniň goşun çykarmak kararyny goraýar. Çilim ýene-de gymmatlap başlady. Lewapda bir gutu çilim 150 manada, Balkanyna 200 manada çenli çykdy. Türkmenistanyna maglumat saklayan Google Cloud ulgamy petiklerini diýen atlan çap edilen habarlarymyzda hem okujalarymyz öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna ses goşup öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini 2-nji jahan uruşy we geçen hepde Aşgabatda Azeri hem Ermeni liderleriniň arasynda bolan gapma garşylykly pikirler baradaky söhbetlerini dowam etdirýär. Azatlygyň odal hem habar berişi ýaly garasy döwletleriň arkalaşygyna gatnaşçy döwletleriň döwlet başdanlarynyň Aşgabatda geçirilen sammitinde ilkinji bolup söz söýlen iki lideriň Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen Ermenistanyň premier ministri Nikol Paşinýanyň arasynda ýygnanyşygyň esasy meseleleriniň biri 1941-45-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşunda gazanylan ýeňşiň 75 ýyllyk münasibetli arkadaş ýurtlaryna hem de dünýä jemgyýetçiligine ediljek ýönelenme boýunça gapma garşylyk ýüze çykdy. Türkmen döwlet telewizionyasy 11-nji oktýabrda Aliýewiň Azerbaýjanyna 1990-njy ýyllaryň başynda 9-njy maýda bellänen ýeňiş gününiň ýatyrlyşy, Ermenistanyň paýtagty Yerewanyny Azer lideriniň sözü bilen aýtsak, faşist jelladynyň watan dönüňiniň ýadygarlygynyň dikilişi, muňa Moskwanyň bildiren garşylyk baradaýdan sözlerini dol bolmasda efire berdi. Emma Nikol Paşinýanyň bu mesele boýunça aýdan sözleri başlanman kesilip efire berilmekden näme üçindir saklanyldy. Synçylar Türkmen telewizionyanyň bu hereketi bilen Azerbaýjanyň tarapyny tutanyny, Ermeni tarapynyň öz pikirini estirmek hukugyny kemsidenligini bellediler. Eýsem Türkmen döwlet telewizionyasy tomoşaçylardan nämäni gizlemek istedi. Biz bu soraga jogap agtaryp, Azeri we Ermeni liderleriniň Aşgabatdaky duşlukda sözlän sözleriniň soň öz ýurtlarynda çap edilen tekstleri bilen tanışdyk. Mesele öňem bellenilşi ýaly faşizmi şöhratlandyrmak diýilýän bilen baglanşykly. Taryh wagtlardan belli bolşy ýaly Sowet Soýuzy bilen Hitlerçi Germaniýanyň arasynda bolan uruş baradaky dol hakykat Sowet döwletiniň raýatlaryna hiç wagt doly ýa-da bitarap taryhçy alimleriň nukdaý nazarlaryndan düşündirilmedi.
İkinci tarapdan Aşgabatda iki ýurdun liderleriniň arasynda uruş döwrüniň gahrmanlary ýa dönükleri diýilýänler meselesinde dören gapma garşylyk taryh faktlary bilmeýän we Sowet ideologiýasy aslynda beýnisi bekan adamlar üçin töwerekleýin düşündiriş talap edýär. Alham Aliýew Aşgabat sammitinde ilki Azerbaýjanyň Halk Frontunyň 9-njy maýda bellänen ýeňiş gün baradaky pozisiýasyny tanqidlady we öz kakasy Haydar Aliýewiň bu doňtorlugy düzedenligini aýtdy. Soňra goňşy Ermenistanyň paýtagtynda öz sözleri bilen aýtsak, faşist jellady we dönük Garagiň ter Hartuniýanyň ýadygarlygynyň dikilmegine üns çekdi. Aliýewiň tasdiklemegine görä, bu taryh şahs Garagiň nejde lakamasyny faşistik Germaniýa gulluk edipdir. Şeýle-de Aliýew gada ýurtlarynyň uruş veteranlarynyň köpüsiniň Ermenistanyň öňkü ýolbaşçylarynyň bu eden işini gaýta-gaýta nägilelik bildirenliklerini, Ortiýetiň daşary işler ministrliginiň maý aýyny nasizmiň şöhratlandyrylmagy bilen bagly çap eden hasabatyny Ermenistanyň olalky dolanyrjy Respublika partiýasynyň gapma garşylykly milletçi syýasatçy Garagiň Nejdanyň ýadygarlygyny ebedileşdirmek üçin gören çärelerini ýazgaranlygyny belledi. Aýdylmagyna görä bu taryh şahsyň 3-nji Reýh bilen hyzmatdaşlyk edenligi hakynda maglumat bar. Ader lider bu sözlerini delil edip Ortiýetde çap edilen kitaplarda Ermeni legionu barada aýdylan zatlary mysal getirdi. Ol 1942-nji ýylda Sowet Soýuzyna garşy söwüşen Ermeni legionuny gurnady. Onun esas şygary Germaniýa üçin ölen Ermenistan üçin ölýär diýen şygar bolupdyr diýip Aliýew ahyrynda tutsak edilen we Vladimir türmesinde ölen Nejdanyň hormatyny 2016-njy ýylda Yerewanyň merkezinde tas 6 metr belentlikde bina edilen ýadygarlygyň täze hökümet tarapyndan hem sökülmänligini nägileligini bildirdi. Ermenistanyň premier ministri Nikol Paşinýanyň Türkmen telewizionyny gün efir gepleşigine arasy kesilen sözler soňra öz ýurduny doğrulugyny çap edildi. Paşinyan Aşgabatdaky sammitiň gün tertibindäki meseleler barada gurrun edip, Azer prezidentiniň resmi Yerewanyň adresini aýdan tanqidi berliklerine hem jogap berdi. Paşinyan ozaly Alham Aliýewiň söýlen sözünde bolşýaly Ermeni halkynyň faşizma garşy göreşi we çeken ýetkileri barada gysgaça durup geçdi. Ýönül Aliýewden tapawutlykda ikinji jahan uruşy bilen bagly taryh faktlary bir taraply ýa-da diňe Sowet döwründäki kommunistik ideologiýanyň nukta nazaryndan garamaýanlygyny öýdürdi. Biz şol ýyllaryň taryhy wakalaryny dogrusul beýan etmeklige gönükdirilen islenlik konstruktiw, ýagny guruja adymy gollaýar. Ýöne olary subyektiw nukta nazardan düşündirmek synançyklaryna garşy durýar diýip Paşinyan aýtdy. Gaýnansak da Alham Aliýewiň aýdan sözlerini biz şeýle synançyk edilýänligini gördük. Haçanda men onuň Garagiň Nejde barada aýdan sözlerini eşdemde, dogrusyny aýtsam, Kawkaziýa sir diýen meşhur Sowet filmindäki bir gahrman ýadyma düşdi. Ol gadymy ibadathananyň harabalygy barada gurrun edip, sen bu ibadathananyň ýykylmagyny menden görýäne dälsiň-dä diýip pikir edýärin. Şeýle dälmi diýip soraýar. Alham Aliýewi dinlesen, Hitler uruşda ikinji derejeli bir rol oýnap, nasistler, ýagny milli sosialistler hereketiniň lideri Garagiň Nejde ýaly bolup görnýär. Hakykatda bolan zat Garagiň Nejde Ermenistanyň Türkiýe tarapyndan eýlenmeginiň garşysynda söwüşdi. Ol ýaş türkler tarapyndan ermenileriň garylmagynyň garşysynda söwüşdi diýip Paşinyan Garagiň Nejdanyň 1918-nji ýyldaky Ermeni-Türk uruşuny frontyň aýgytly bir künjegiňi rus ofisiýerleri bilen bilelikde serkerdelik edenligini aýtdy. Men ýene bir gezek nygtamak isleýärin. Bize taryhy beýan etmekde dogruçurluk zerur. Garagiň Nejde Vladimir türmesinde öldü diýerler. Sowet liderleriniň köpüsi Vladimir türmesinde öldü. Solzhenitsyn gulagda boldy. Yeri bolanda näme? Biz 1937-1950-nji ýyllarda türmäge basylan ähli adamy halk duşmany hasaplamalymy? Eger şeýle bolsa, onda biz suud edilen we öz ömürlerini türmede soňlayan tanymal şahslar hakynda näme pikir etmeli? Paşinyan bu duşuň taryhy ýoýmak we häzirki wajyp ýygnaşygy belli bir derejede dartgynlyga getirmek üçin ulanylmagynyň ýerliksizligini belledi. Aliýewiň aýdan sözleriniň ozaly Ermeni halky, soňra bir ýere gelen döwlet başçyları üçin syýlagsyzlyk, hormatsyzlyk bolanlygyny aýtdy. Nikol Paşinyan sözüniň dowamynda Ermenistanyň bir näçe aý öň beýik watançylyk uruşunyň weteranlaryna berilýän durmuş ýeňilliklerini ikisi köpeldenligini hem belläp geçdi.
Hormatly dinleyijiler, biz ikinji jahan uruşy we onuň düşünürlüşi baradaky söhbeti uruş veterananyň ogly Nur Muhammed Hanaf bilen dowam etdirýär. Nur Muhammed ağa habarlardan bilşiňiz ýaly, Aşgabatda Ermeni hem Azer liderleriniň arasynda ikinji jahan uruşynyň gahrmanlary ýa-da dönükler diýilýänler bilen baglanyşykly, gapma-garşylykly pikirler döredi. Siz ikinji jahan uruşynyň veteranynyň ogly, ýagny Çarhanawyň ogly, siziň kakaňyz uruş hakyny elbetde metdugatda çap edilmedik zatlar gurrun verendir. Şoň bilen birlikde de Sowet adamlar diýilýänleriň şo Sowet ideologiýasy aslynda kemale gelip uruşda bolan hakyky zatlardan habarsyz galanyny aýdylýar. Siz şu uruş meselelerini şuň kugunny nähil çemeleşilmeli pikir edýärsiňiz bir adam hökmünde, veteranyň ogly hökmünde? Hakikaten kakam ikinci jahan uruşuna katnaşan, uruşun birinci günlerinden beri katnaşan, yani yaralı olup 40-40 yılın başlarına yaralanıp, yarım yılla Baku'da hospitalde yatıp, ondan son komisavat edilen. Yani ken uruş varada yaattaki ele noktu, ken gurrun veren noktu, dinlever ke vakalar. Yani umumayt yani biz uruşumuzu ölüm varada pikir edemiz yoktuk diye. Uruşum haçan kutormaz deyip pikir edemiz yoktuk diye. Dine uruşmanlığını biliyorduk. Öyle kaydık gelir deyip pikir edemiz yoktuk diye. Ne sözatları gurrun veriyordun. Hem şimdi şu da şu yanki Sovet Soyunu'nun ideolojisinin tekirim kadiye. Hem şimdi uruşmanlıyla uruşga. Vatan korumalı kutordu. Halanda pikir edemizler deyip. Siz ne Awstriýada ýaşaýarsyňyz? Şoňun birlikde de şo Günwatarda çap edilýän, Günwatarda görkezilýän uruş hakyndaky filmler, dokumental ýazgylary görýärsiňiz. Uruş hakda dürli garaýşlar aýdylýar. Öňkü Sowet giňişliginde bolsa bu zatlar bir wada başlandy da soň ýene de ýapylyp saklanýar diýen ýaly. Indi şuň kugunny häzirki nesil uruş hakda hakykaty bilmelimi ýa-da bilmeli? Şo Sowet ideologiýasynyň nukta-nazaryndan seretmelimi ýa-da täze faktlar esasynda seretmeli? Şu arada pikirinizi aýtsaňyz. Şu arada pikirimi aýtsam, ýokşon. Hakykatdan biz Sowet döwründe bir taraplaýyn Sowet ideologiýasy boýunça uruş barada habarlar alýardyk. Hani Ýewropada ýaşap ýörse başgaça bir açyk gelýär. Yani bir käbir döwletler ýanky Sowet Soýuzyna girmeýän bolsa Sowet Soýuzynyň aslynda diýsek bolýar, ýanky Günwatar Ýewropadaky döwletler. Soň häzir Sowet Soýuzynyň soň bular öz başlaklaryny güýçlendirdiler. Hem başgaça bu meselelere seredip başlaýar. Ýöne bulunum şu mahalki aýtýan käbir zatlary, mesela Ukrainany alyp görsekler, Polşany alyp görsek, bu hamana faşizm olary baswalar näle orset baswaly diýip. Bu da men pikirim boýunça ýalňyş mukadiýan. Ýöne hakykatdan ýanky Sowet Soýunyň ikinji jahan uruşy baradaky berýän habarlary o da bir taraplanýy pikir etýän. Ýöne men pikirim ýalňyş bolmagy mümkin. Näme üçin diýseňiz, bu gaty bir şeýle mesele, muňa siýasatçylar goşulmaly, öz dine pikirini, öz ideologiýasyny hakykat bolup görkezmeliler. Muňa taryhçylar, esasy taryhçylar muňa hemme taraplaryň terezip, şolaryň hakykaty dünýä çykarmaly, şolaryň täze bu hakykatdan bolan zatlary ýazmaly, görkezmeli. Men pikirim boýunça şeýle. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatda Ermeni we Azer liderleriniň arasynda beýik watançylyk uruşy ýa-da ikinji jahan uruşy diýilýäniň gahrmanlary ýa dönükler babatda dören gapma-garşylykly pikirler we bu meseleleriň çözgüdi hakynda Nur Muhammed Hanawyň pikirini dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlary bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Adatly radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Owganstanyň gelip bolşan maglumatlary görä Owgan türkmenleriniň arasynda siýasy aktivlik, siýasy işçilik barha ýokarlanýar. Bu arada biz Kabulla kabarçymyz Şaymerdan Ulmurady bilen söhbetdeş bolýar. Şaymerdan uly bu maglumatlar barada anygyrak maglumat berseňiz, hem Owgan türkmenleriniň arasynda nähili siýasy işçilikler görünýär soňky günlerde? Owgan türkmenleriniň arasynda siýasy işçilik bir az tesrekdi. Häzir Owgan türkmenleriniň arasynda siýasy işçilik güýçlenip başlandy. Owgan türkmenler hem
yığınaklar geçirip öz hak hukuklaryny hökümetden sorap başladylar. Türkmenler yığınaklary näme üçin şu harakatlyk boýunça geçirilen yığınaklara näme üçin çağırylmaya, türkmenleriň kadrlarından döwlet idaralarında näme üçin uly orullarda adamlar ýok, türkmenlerden diýip şöyle hak hukuklaryny sorap başladylar. Hutçugun paýtaxt Kabylyň bir uly mehmanhanasynda Türk imperiýalarynyň, hususan Türkmen imperiýa guran şahsiýetleriniň barasynda bir ýygnak geçirilip, şolaryň suratlarynyň sergisi geçirilip otyr. Misal üçin, Ýagny bir 18-nji oktýabrda bolup geçýärdi, şeýlemi? Hawa 18-nji oktýabrda şugun şu paýtaxt Kabylda bolup geçip dur. Şu ýerde şol imperatorlaryň sergileri, hemem şolaryň eden işleri barada çykyş edilip dur. Häzir şol gidip bu şol ýygnakda misal üçin Sultan Mahmud Gaznalynyň türkmendigi barada gurun edilýär. Ondan soň Selçuklar hem Awganistanda höküm süren, ondan soň Selçuklaryň hemem şu Hindistanda höküm süren Türkmen beglikleriniň, Türkmen hanlyklarynyň hem Türkmen şalyklary barada gurun edilýär. Ondan soň şol şahsiýetleriň, şol padşalaryň suratlary sergide goýulyp halka görkezilip otyr. Bu ilkinji gezek bolýar. Böyle ýygnaklary geçirmek, böyle sergi gurup dabara geçirmek, ören sirek duş gelmek bolýar tugan türkmenleriniň arasynda. Şeýle ýygnak geçirilip dur awgan türkmenler tarapyndan. Bagyşla Saýmerdan ul sözüňi öleýin. Bu işçiňleşme näme sebäp boldy? Muň arkasynda näme ýatyr? Siz öňkü ýyllarda beýle işçiňlik, beýle aktivlik ýokdy diýäňiz. Şoň bilen birlikde de awganly türkmenler Türkmen tarihi bilen gazyklanyp Türkmen tarihini wagt etmek işine şuňaly ünsep başlapdyrlar. Muň aňyrtynda näme ýatyr? Muňa näme itergi berdi? Aslında men kimsinmek diýip biljekmin. Çünki awgan türkmenlerini mana şol parakatçylyk boýunça geçirilen ýygnaklar adam çağırmadylar. Başga Awganistanda ýaşaýan her milletiň, ýani etnik halkyň wekilleri oňa gatnaşdylar. Moskwada geçirilen beýle Pakistanda, Hytaýda ýa her ýerde geçirilen ýygnaklar bolsa şoňa gatnaşdylar. O Katarda geçirilen ýygnaka gatnaşdylar. Ýani emma türkmenlerden çağırylmady. Soň türkmenler kemsinip indi bir insin ýazsak, bir dumup ýazsak, bu bize hakam beriljekde şu ağlamada oğlana encek yok diýip türkmenleriň atalar sözüni diýilýär. Bize hiç adam boljakda bizden bir herekete başlandy. Şeýle hereketlere başladylar. Wala ilki bilen şu medeni hereketlerden başladylar elbetde. Indi ýoş-ýoşdan şonu siýasileşdirip barýarlar. Sultan Mahmud Gaznalynyň koştuğun bolandygyny oğallar poşturlar dawa edip geldi. Ol aslında Türkmen de şonun için şonun Türkmenliğini subut edip çünki ýygnakda Fars dilinde, poştu dillerinde çykyş edip makala okap otyr şu alimlerimiz, Türkmen alimleri. Ondan soň şu Nedirşah Awşaryň Türkmen bolandygy hakda, hatta şol Uwan Şafi, Awganistanyň diýilin tutan Ahmadşah Abdalynyň şonun ýanynda ulalyp, ýani şonun bir bayraktary bolandygy hakda gurun edilýär. Böyle gurunlar etmek mümkin emdäl diýen häzir şu mümkinçilik dedi. Şu fursatdan peýdalanyp awgan türkmenleri şöyle ýygnaklary gurnap otyrlar. Bu siyasi hareketler awgan türkmenler üçin peýdaly bolar, bähbitli bolar diýen umyt bar. Inni awgan türkmenleriň arasynda gazaklanma nähili şu çärelerini siýasylaşyp barýa awgan türkmenleri diýersiňiz de. Şu siýasylaşma ýa-da şu tarihi şahslara üns berme awgan türkmenleriň arasynda gazaklanma nähili, gazaklanma barmy? Juda gazaklanma ýokary. Hatta şol ahullar, din wekilleri hem şonu goldap, şu harekete başlan adamları destek goldiýarlar, olara arka çykýarlar, sizi biz himayet etýär, sizi goldiýar, ýaşulary, owalarda ýaşaýan halklarym şoňa begenip şu awgan türkmenleriniň edýän hareketlerine gowanyşyp otyrlar. Bu biz şeýle hareketleri öňrätsin etmelisik diýje galdyk. Enidem dijital ýöne häzir başlansa da goý, şonuň üçin biz goldiýar diýip hemme türkmen tutuş Awganistanda ýaşaýan türkmenler şu hareketlere begenşip otyrlar. Şeýle hareketleriň dowam etmegini isleýärler. Şu siyasi taýdan awgan türkmenleri aktivleşip türkmenleriň hak hukuklaryny soramaklar üçin bir şeýle bir hareket bolsa, hemen bir siyasi ojagy bolsa awgan türkmenleriniň diýip şonu arzu etýär. Emma awgan türkmenleri bu siyasi hareketi bir gowluk diýip düşünýärler. Çünki awgan türkmenleri inni bagyşla saýmaga şu sosial mediada beýan edilşi nähili şu işçiňlikleriň ýaşlar bu harekete nähili gatışýar. Sosial media ulanylýarmy umman halka ýetirilmegine, has giýimden ýetirilmegine bu hareketleriň? Gowy atlatdyňy sosial media arkaly berek bilen paýlaşyp
hatta dünyada yaşayan Türkmenler, Avrupa'da, Türkiye'de, Suudi Arabistan'da, başka yurtlarda, hatta Orset'te, başka yurtlarda yaşayan Türkmenler özara paylaşıp, başka halklarla paylaşıp, şu hareketleri birine getirip, cida kızıklandılar sosyal medya arkalı, şunu paylaşıp, uydularını paylaşıp, suyunakların, ondan sonra şu suratları paylaşıp, toy tutan yanak bolup, yani şuna begen şu otirler, sosyal medya arkalı paylaşanlar, hemen sol WhatsApp toparlarını göredip, sol toparlar arkalı bereklerini paylaşanlar, ondan sonra şu Facebook, Twitter, böyleki sosyal medyalar arkalı özara paylaşıp, şuna begen şeyler, sosyal medya, bizim yani her kim özüneçe bir habarçı genyalık boldu, her kim paylaşıp, şu alan suratını, alan ya uydusunu getirip bilye. Bu köp bir yenilik boldu. Şonun için şu sosyal medya arkalan şunu yayradıp dururlar. Her dakika yayradıp dururlar. Sayma owan aktivitlerinin gelecekte nähil planlar var? Bu çareler nähil ýaýwanlandyrmak isleýärler? Şu barada maglumatyňyz barmy sizin? Bu jydamyny ýaýwanlandyrmak ýalylar hususan şu ilim bilim ugrunda owan Türkmenlerinin ýaşlarynyň ilim bilim bilip bolmagy üçin bir alada etmegi hasam gözüňizde tutýar bu siyasi harekata başlanan adamlar misal üçin şu Türkmenlerin kowsum bolup ýaşaýan ýerlerinde bir kurslar açylsa, mektepler bolsa, Türkmen dilinde bilim almaga mümkinçilik berilse, hem Türkmenistan bilen gatnaşyklar açdyk diyen arzular var. Bilmedim Türkmenistan tarafından ona yaşıl sıra yakılacak mı ya yakılmayacak mı ol belli değil. Yöne Türkmenistan'ın aragatnaşık açtık diyen umutlar var. Ve siyasi hareketlerin başka yurtlar bilen aragatnaşıklar var elbette. Afganistan'dan Türkmenlerim Türkmenistan'ın açtık. Çünkü ata vatanımız Türkmenistan ve şu ilim bilim uğrunun yardım etse, Türkmenistan medeni taydan kömek etse, Türkmenistan ilim bilim uğrunun kömek edip bizlerin yaşlanmadı. Şu Türkmen yaşlarına şu Türkmenistan'da bilim almak uğrunda yardım etsedik. Umid ediyarlar şu uğurda Türkmenistan'a yüzden tutupturlar, yine de yüz tutmaya devam ettirecekliğini aytiyarlar. Afganistan'daki Türkmenistan'ın vekilhanalarına yüzden tuttular. Inni bir dasary ýurtlardaky Türkmenistanly aktivistler bilen gatnaşyklar nähil owan türkmenleriniň? Bu urda bir hareketler gödülýärmi? Jida gatnaşyklar, misal üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Ýewropa ýurtlarynyň, Türkiýeden hazır şu içeride Afganistan'da yaşayan Türkmenlerin kıyınçılık çeken adamlarına ya bir medrese, okul jaýlaryna, mektepleri kurmaga kömek verip tersi pul yollap oturlar. Şotaýda yaşayan Türkmenler şu siyasi hareket arkaly pul yollap oturlar. Hani şu Amerika'dan pul yollaptırlar. Hazır şu pul toplabın öz arasında şöyle mektep kurup, medrese kurup, kututanam kıyırlar için hazır şu Mazar-ı Şerif şehrinde bir okul jaýyny açmak için şu başka yurttan Suudi Arabistan'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan, Avrupa yurtlarında, Amerika'nın Birleşen Ştatlarında yaşayan Türkmenlerin eden kömekleri arkalı bir okul jaýyny açmak için hazır iş alınıp barlya. Şugun soňa başlandı. Şu Mazar-ı Şerif şehrinde bir Şirabat diýen ýer bar. Şirabat diýen ýerde bir medresenin ýanynda bir ýyl okuwçylar üçin bir okul jaýyny açmak için şeýle pul geldi da ýurtlardan. Soň şu da ýurtlar de yaşayan Türkmenlerim sosyal medya arkaly, telefon arkaly, WhatsApp ýa-da beýleki şol ulgamlar arkaly aragatnaşyk açyp şu Türkmenlere pul ýollap şeýerde şonu okuw jaýlaryny, medeni merkezlerini we beýleki şu Türkmenlerin ýygnaklaryny geçirýän siyasi ýygnaklaryna kömek edip bulduq berip dururlar. Köp gowuluklar bolup barýar, gelecekde de gowuluk bolar diýen umytlar var owan Türkmenlerin. Hormatly dinleyijiler, kawula kawarçymyz Saýmerdanguly Murady bilen owan türkmenleriniň arasyndaky siyasi işçilikler hakkında söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.